Täze jaýlara göçüp gelmek wagty meseledine atşynatyr hemde bu boýunça ilmi şalparýany alimler hemde hünärmenler ýurdumyzda milli atçylyk diýiplerini, seyitçilik sunatyny ilmi esasy ösdürmek, dörejilikli işlemek we ähli amatyklary özüne jemleýän ýaşaýyş jaýlaryna göçüp gelmek urunda döwlet derejesinde ähmiýet berilýän üçin hormatly prezident bu hemde gahrman arkadamda hoşarlyk sözlerini beýan edýärler. Täze göçülip gelen jaýlaň ýanyna toý gadanlary atarlyp, olurda türkmeni aşganysyna mahsus milli taýamlar taýýarlanýar. Şaharyanın mehmanlar çağırılıp öýüň töwlerini bereketli toý saçaklary ýadyrly. Munyň özü ýurdumyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şany seneden bayramçylyk dawralarynyň iýleşmeden şatlyk şowkuny bilen utgaşýanyň aýdyň sowutnamasy. Täze jaýlarda şatlyk şowkuny aýdym salan owady belende oturulyp berkiler döwrütiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ýurdumyň ötüşine taryhyň dowamyna döredilýän hemde halkymyň milli buýsanjyny öwrülen ahal teke bedewlerini şöhradynyň belende galmana munasip goşunt goşýan adamlaryň çeken zähmetine hemde ahlatyna ýokary baha berilýänini alamatlandyran wakalar uly dawralar bilen dowam etdi. Bagtyarlyň hemde ruh benetligiň ýurt hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyny halal zähmet çekip ahlatynyň meýwesini görýän adamlaryň sany ýygydarly artýar. Munyň özü halkymyň bagtyar durmuşyň hödürni görüp ýaşamakları hemde netijeli işlemekler bilen baglanşykly meselelerini döwletimizden hemişelik üns merkezine saklaýanyny has aýdyňlyk bilen eşgär edýär. Gahrman arkadamdan başlanıcı hemde ýygydarly taýlat bilen biniýat bolan täze şäheriň ähli amatyklary özüne jemleýän hemde otoglarynyň ýerleşdirilişi gowlandyrylan öýlerde toý dawarlary hasam belentden tutuldy. Munyň özü halkymyň taryhyň dowamyna döredene ýaşy desturlarynyň halkymyň agzybyrlygynyň dowamata atarlyanyny görkezýär. Täze jaýlara göçüp gelmek münasibetli gurulýan dawralara gatnaşjyjary öýleň guruluş aýrytynlyklary, otoglaryň ýerleşdirilişi hemde jaýlaryň ýaramlylyk derejesine bilen tanışdylar. Häzirki döwürde ýurdumyň ähli künçeklerine bolşýaly arkada şäherine bina edilýän desgalyň şol sany ýaşaýyş jaýlarynyň guruluşy hemde olaň binagerlik aýrytynlyklary, häzirki zamanyň ösen talaplaryna hemde ýokary halkary görkezlerini dogry laýyk gelýär. Gahrman arkadamdan başlanmaşan şäher guruluşy maksatnamasynyň arkadagy gahrman serdarymyň ýol başçylygynda üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde burada alınıp barlayan işleri bina edilýän desgalar ilkinji nowatda amatlyk, uzak möhletleýinlik hemde ýokary hil ýürürlerini dogry gabat gelýär. Gurulýan ýaşaýyş jaýlaryna türkmen halkynyň milli ýürürliklerini hemde durmuş aýrytynlyklarynyň ilkinji nowatda gözen tutulýanyny bellemek ýakymly. Täze jaýlarda gurulýan toý desturlaryna gatnaşjyjary bu binalarda halkymyň öseni isleginiň nazarda tutulanyny belediler. Munyň özü halkymyň abadan we bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegi bilen baglanşykly meseleler hormatly prezident bilen ýol başçylygyna alınıp barlayan durmuş urly döwlet siýasatynyň möhüm urlarynyň birini öwrüleniň nowatdaky beýanlary. Şeýlekeme täze jaýlara göçüp gelen açynatlar bu wakalan türkmen bedewiniň milli bayramynyň belenilýän günler bilen utgaşmanyň aýrytyny mana eýdigini bellep, munyň üçin gahrman arkadamda hemde arkadagy gahrman serdarymyza hoşallyk bildirdiler. Maşgala azarary aýrytyny ösüp gelýän ýaş nesiller özleriniň ýürek joşgunlaryny, mehriban watanymyza bolan buýsanjyny hemde hormatly prezident we alkyşlaryny joşgunly goşgy seterleriň üstü bilen beýan etdiler. Toy dawralaryna aýdylan hoşallyklary okulan goşgy seterler hemde hoşuwada aýdymlary ösüşleň belentliklerine tarap anamly gadam urýan Türkmenistanyň ýeten derejesiniň hem halkymyň bagtyar durmuşynyň senasy bolup ýaňlanýar. Şatlykly wakalan ahal teke bedewleriniň hormatyna gurulýan bayramçylyk dawralary bilen utgaşmagy ýurdumyzda asly işleň toplumlaryň hiýetete eýe bolýanyny görkezdi. Özleriniň pek zähmetleri hemde ahal teke bedewleriniň bolan söýgüsi bilen awray eýesi bolan atşynaslar bagtyar durmuşyň üpçün edilýänligi üçin hormatly prezident bilen hemde gahrman arkadamda alkyş sözlerini aýdyp döredilýän ýokary derejeli mümkinçilikleri netijeli pedalanmak babatda ihlasy zähmet çekçekliklerini nygtadylar. Şeýlekeme olar dünýä meşhur ahal teke bedewleriniň halkary giňişligine awraýynyň belende göterilmegi, olaň arasy ganlygyny saklamak hemde degişli almy hemde seçki işlerini ýokary derejede geçirmek wezipleriniň üstünlikli ýerine ýetirilmegi uruny ähli taýlalaryny gaýgyrmajaklyklaryna anandyrdylar.